Şirk näme? Allah üçün etmeli zadyny, Allah Taala'nın razılığı üçün etmeli ibadetini Allah'dan gayrısı üçün etmek ya da Allah Taala'nın eye olan sıfatyny mahlukatyna yönkemek. Bu näme şu yönkänniň sebäpleri şonu Allah Taala deňediň bolýar. Şoň üçin şoňa üns bermeli musulmanlar. Çünki biziň içimizde musulmanlaryň içinde, hatta biziň öz türkmenlerimizin içinde de dinler adında käbir kişiler var. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şeýle bir zatlary yönkeýärler. Şol diýen geplerini Kur'an'da we ne sünnetde we ne ehli sünnetin akidesinde we köne kitaplaryň hiç birine yok. Misal üçin Peygamber gaýby bilýär diýerler. Peygamber gaýby bilýär diýär. Oturan ýerinden ya Rasulullah diýip gyrsan Peygamber eşdiýär diýär. Yetiş ya Rasulullah diýsen yetişýär diýär. We näme şuňa beňleş batyl Kur'an we sünnetde delili bolmaýan, asly bolmaýan ýalňyş. Ve hatta ulema näme diýär, kim şu zatlara inansa diýär Peygamberiň gaýby bilýänligine, gaýpdan uzakdan şeýdi bärden gyrsan eşdiýär diýip inansa diýär, öz oturan ýurdundan şol itiqad küfür diýip aýdýar, kişiň dinden çykarýar diýip aýdýar. Näme üçin? Çünki Kur'ana biz gaýdyp barsak, Kur'an-ı Kerimde Allah Taala näme diýär? Allah'dan gaýry hiç kim gaýby bilmez diýär. Allah'dan gaýry hiç kim gaýby bilmeýär. Ähli zady Allah Taala eşitip duran, görüp duran Allah Taala. Ähli zady eşitip we görüp duran Allah Taala. Sen gaýby bilmekligi we ähli zady eşitip görüp durmakligi ýa-da uzakdan eşitmekligi misal üçin ölüp ýatan adam kabrına ýatyr, sen bärden oturup näme eşitdiýär, menden halymdan habardar diýsen, Allah'ın sıfatyny mahluka yani yaradylana yönködüň bolýar we bu hem näme kişini adamy dinden çykarýar. Şoň üçin musulmanlar şoňa beňleş ýalňyş inançlardan näme? Peygamber hakkında yanlış inançlardan ägä bolmaly.